Geçtim. Mustafa. Ha oldu. Ben sana aytdım ha. Sen oradan Hökman geçersin dedim. Öyle kenin dost. Oo, benim adım nerede o? Oğlum gitmeyeceğim oğlum. Yakışıp duran son. Kuduçluğa gitmezler ayttım. Anladım. Ayın son yüreği de aşağı bağlap gitmeli oğlum. Olmağını anı testaydan havan tuttum orada dedim. Ha. İne barsam hakikaten gitse köp duran ekenler. Orada siz mi dedim? Senin beyavulun halaşanını. İkiniz şeyle bir kovayan ayttım. O da dinletti. Sağ ol ineyim. Yani biz kuduçluğa koyuyorsun etip bilmez dedi. Ay, gitmelem değil ineyim. Yok dost. Sen gidivem aydivem oňordun. Sen tuvaleme batyr ýigit. Hakyky dost şeýle de bolmaly. Be. Urdaga hakyky şey diýdim ay. O ejeme jaň edip ýagdaýlaryny soradym. Arçmana bar ýanyna aýtdy. Gelen soň täzelikler aýdan diýenden bildimle, şu kadar ady bolalaklaryny. Dost, men aşul gowlugy çözjek bolup, elimden geleni etdim. Bolmajak bolsa bolmaýan eken. Ay ho da ara çatayak değer diýlenne. Senem Meretcan bägul kimliği aramyda hatpet gatnadyp agafyndan yumrugam ýipdiň öýdi ýa-na. Şu gözüme koya gördüler. İtlerim ýaryp döýdi ýa-na. Hawo, birçe gerek giydim bana. Neyse çabalım. Gözüň akdan kim sana iýilim howlusuna girdi ýa. İyi vay. Sen üçün etdim ben onu. İyi vay. Kim ayol? Bägul. Gowsat, men olaň arasyna goşulmaýynam, ýüregime maňartmaýyn. Maňlaýynda näme bolsa görennos. Doğru diýen dost. Ömür kerwen uzakdyr. Yol aksan ýoly görürüz. Undany unutdypdylar. Hawa dost. Arkasy der dawa islemez diýlenne. Maňa dawa gerekkä. Gel gowşy edeli. Ikimi dawa edeli. Sen maňa otýoňa kömek ederdin. Barmy? Bordo. Gurrun olma. Yürün no. Yür. Yür. Ort kaka, kömekleşeyin mi? Ha, adara kalmacıyım. Özüm oňarım. Kaka näme etjek bolýan? Aşhanada taňa beýdip bermek gelşen aga. Getir kömek edeýin. Yok kıydım, adara kalma. Melkem ýatygan. Men bu işi hatta ejeňe dananamam. Şeýle mi? Ine men bu Melkem hakda hormatly prezidentimizin Derman Ösümlükleri diýen kitabyny okanda tapdym. Gowdugyny. Ine muňa ferede. Edil itin uruna men gap durandyr. Be, Halk bir dada attatsa, edil şaplaşyp duruberýär. dogry. Ine feret. Ortan dänen alýan. Hawa. Ine. Anha 200 gram soda atýan şey. Gaýnaw suwmy kaka? Yok kıydım, soğuk su. Ha. Ine şeydip sırçalıp bitini qanın üstüne oğutta koyan. Hawa. Ort kaka, pesteci gottamy. Edir ödi. Sonunun aliyanda şeydip olmaşlayan, soku bilen. Ya da çemçe bilen. Ine, yine üstüne 100 gram su koyan da teriden kaynatyan. Ine bolony. Ondan hadadan geçirip südü balyan. Lötünem ayrayan. Alın şerbetin üstüne de 2 çemçe şeker olşayan. Şekerim ölsem ovara da kıydım. Az köp farkı yok. Bana 2 çemçe yedik. Ertiyle çellem soğutucuda saklap, iyirden ağaç ödü içip koyuveriyem. Dine böğrüğüme değil kıydım. Ödüme de peydası var. Be, bu kaka kıynam däl eken anna. Eýen düşündüm mene. Mene bir çemçe çemde belirdi. Hevil edeydim. Bizim dağımızda, çölümüzde biten ot çöplerim keramatdır kıydım. Vay, Eçe, baryňy düşüpdiňmi do? eçe geleýdiň. Darjan, tyýja şu. Göresim bilen ne edip bildin? Göresim hep gelindi. Oňaýdylar. Hawa, hawa. Odalarym gurulmy. Ýaşy eçe. Vay, Ba, keywan, oval derliň marekene. Düşögüm şodu, näme giyja? vay, gidenme bar, ýok 2 günjük boldular. Hemme hosarlary toýa edip çykdym da. Ha, Ondan şeýle mi? soň barlara bardym. O ýörek geriň seňle çykyp bolýarmy? Çemen Eçe can. taýman geldingmi? Gowmyan taýlan geldiňizmi sagama? Hudaý Ene şükür bar, olsun. şu toýa gerek zatlaryň ählisini alyp çykdym. Ýene alman zatken. Vay, meni urlady oturmaňda habaryňyzy aýdyň. Oğlum, kızım, tilkimizdiniz. Bak, eline can. Ort kakam hemişe gorupdur.
Yöne. Yöne gelmeyin. Bir git tapar yanına oturup gelinizler. Ben gülüm ağımdan çıkıp var ya ayday. Ol neme de gelnece. Neyem oldu? Cemen. Ayt da. Ol neme de. Aydayla neyem oldu? Aytsam gelnece. Habarımı da aldılar. Öldürem, geliverim diye niyal ettiler ama olin yöne. Yöne neymeyin? Çemen, şıpırda da içe kursam yöne deyip ana yandağın. İlk yöne sınay, şu yöneden başlasın. Çemen, benim şu yüreğim kurdum kudan koy değerlir. Niye çıtan yüreklerimi açtım ben? Onu yöne de şeyle gelnece. Habarımı da aldılar. Yöne şöhradı çünler. Kervan için. O ne hil kervan için? Ay şeyle de gelnece. Bu ne hil git bolluğu be? Neyeme sebepli kervan için? Hey bolcuk zat mıdır be? Ene bu sowaly bana ber. Men bägul gyýdy kerwan üçin soradım. Sebäbim olar öňdürmän halaşýan ekenler. Halaşyan eken? Hawa, bu zatlar bana kerwan dost mere aýtdy. Maskaraçylykdan Hudaý togdy. Çöregimiz bitin eken. Ýogsa Nuriyat dostumyň ruhunyň öňünde ýene bir ýabray boljak ekenim. Be. Halaşyan bolsalar, görüverirse. Bir hiliräge bolýar. Ay näme? Kerwan janam öz oglumyz. Hawala. Kesiki däl. Elbette. Ýöne men şu Şöhratjany gynanýan. Bolmasa Şöhratjany özüm düşündirjek bolarna. Ene onuň makul söz çeper. Toýlaryna özümi soğup bereli. Mende bir pikir bar. Eger Şöhrada da bir gelinlik tapaýsa, ýa-da öz tapsa, onu goşa toý edelim. Ho, nisip bolsa, Tamam, toýlardan şeyde. kimsi sowars. Onu toy şaýyn tutuvermeliler. Elbette. Kaka, Hau. şöhrat kapyň agzyny dinläp otur. Ha? Hawa. Näme? Näme men şuguldaýam? Şöhrada teleji. Şöhrat nere? Men arasda gowa çykjak. Şöhratjan bir näme? Udurçulugam Ece, men bar zatdan habarym bar. Adat etme. Men o wagt çeksen orak. Şo ýerden emin şeýler. Kakama aýdyp goýar da etmesin. Näme hatarlaşyp dursunuz? Bey Şöhrat nerede? Neme kaka arasa gowa çykjak dedi. Soňa mowa çyk dedi. Wah, men Şöhratjanyň halyna gynanýanna. Ol owa baryp kerwan bilen seni men etmese de biri. Beýgül ýürekden halayıp durýar. Koy gitsin. Alat etme. Düşünşerler. Höýü diýen doýgunyň şatsyny görmendirä bular. Hemme da tantaçy çödülýän durýar diýerler. Görkliňi görüp barýyn çaň söýeniň sonra avallypdyrlar. Sonra mara eken kerwandan. Ene netijesi. Çıktı. Wah, gıyda däl welini arman nesibämi dälkenne. Osmançydanam soradyk agamjam. Asylly gıyda eken. Ýöne. Ýöne näme ýöne? Neme de agam? Buyurulan iş hemişe çiğ edýämiz. Diýmek osmokçy sizden hakykaty gizläpdir. Ine gep şu ýerde. İş oňramadak da. Indi her bir işi ýeder çapar kesersiniz. Bolýa men gittim. Vay, bolýaly. Gaharlan bermesene. Bar bir beýuljan biziňem gelinimiz bolýar. Şon neyden? Ýür çaý içe. Ýür çay. Gel çemenje.
Gelnece, gatawadan ortdur bu ýaka inniki men özüme deýin. Bolýa beýul. Beýul. Näme? Ýene näme boldy? Näme gaharlanýa? Gelnece jan näçe jan edýän ilüçük. Eýem näçe gedek jan etdim. Sana näme maslahat berjämi bilemok men beýuljan. Durýs? Ya Kerwan. Sana udoçuruk eýlenler öz üçin gelinendigini bilmeýän olaýmasyn? Bilmedimi gyn? Ana täçeýine jaýdandyra. Tawrly bol. Sabarly bol, dura bara şat bolar. Meň ejejik barlygçygym. Ine görersiň. Hemme zat gowlu çöller. Meni urlady oturmaňda habaryňyzy aýdyň. Gurtmysyňyz, tilkimisiňiz? Habarmy da aldylar. Ýöne şöhrat üçin, kerwan üçin. Men beýul gyýdy kerwan üçin sorar. Sebäbi olur öňde bäl haraşýan ekenler. Bay. Onu yıldızları bilmek näme gerek? Sen şol peridadyň kimdigini aýt, men derrek çözüp bereýin. Ay yok. Yok yok. Ha? Aytmayın lan. Ol ho aydın. Yok. Ol aydın. Başladım aydın adam ölçü. Beğul. Kim beğul? Senin oğlan kadar beğul. Benim oğlan da beğul. Lalecan, erterin hayırlı. Salam Gülşad Ahmedowna. Salam. Aşlık geldi mi? Häzir aýerinde ýok, biraz gurulşy aýlanjak dedi. Salam dediler. Salam. Güller Niyazımdan. Salam. Lalecan, gurdan aç yerine mi? Güller Niyazımdan. Howa. Buradan açadırlık çeyrine yok. Yöne eğer de sizin vaktiniz olsa, geçen çayın hasan bir gözden geçireyeli. Yürü bolya, yürü. Lalecan, gurdan aç yerse hökman habar ettin. Hökman, yürün onunla men otoma varayeli. Yürü. Cana değilin, bolya mı? Bolya. Ya şu yerlerin teyzini uçur böyle. Buna Barslan Jumaç. Oluyor mu? He, gelin biraz. Köp aýtdyryamy. Sana aýdyp dilme tüýbitikde ho. Başlyga näme jogap berjek? Ne bol o düştü? Namadan giýjal ýa. Şol näet düşünürjek başlyga. Häzir özüň bararsyň. Öz dilim bilen özüň düşünürerdiň. Näme meýlerýär? Ýürü. Indi bu jany oňdurmasyna gatrak ýöräýik ho. Bä. Gelin biraz. Şu başsın yanı var limeten ay. Ede şun yanı var orada ayağım yönü birbirine soruşup ne emetçim bilem o. Ya deyip çeki Allah. Bakana ta. Gayret et beytmesene baş. Gayrat bu torda. Öz jogap berme zadyň özüň jogap ber. Etmesi näse diýip jogap bermeli men mi? Ýür. Düşoğumy häzir özüň ýanyna baryp kime adam özüň düşünür. Ýür hani.
Salam. Salam. Salam gurdan ayç. Salam. Derrewjik program bilen başynjyny çağır geldiler. Bolya gurdan Hadi gel. ayç. Gelin mi Radıç? Sen şu hakikaten gelin mi? Howa gelin näme? Gelmeyen işten kovu orta. De, teňem aslan olaşmy. Gorkok düwütdi. Adyny deň o. Yeri, katı görme ho. Arttan kim yoktur. Arslan kepin olmata korkmadı, ürkmedi, yer başlayan var. Yürü. Gepin düşünürdü. Yürü. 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 Ana arslanın uğrarsan. Yürü. Adam eli Kızıl Gül diýilen juda dogry. Doğru aýdýan. Ýöne häzirki zaman guruluşyklaryna diňe el güýji ýeterli. Tehnika gerek. Onu da ýokary tehnologiýa. Bilen täze obyektleri näme üçin size anlatmaly gelýär? Kutçoň üçinmi? Kerhanam tehnika bilen öpçün. Töweleme başyny kranlaň bar, ýük götürjü kranlaň bar, ýük taşıýar Avtologlar. bar. Garaz enzamlaň onlar çöti sen kerhanaňda barda. Howala. Baştan elmede düşen girdejini bir tarpa tutman, ona guruluşa gerek derur enzamlar satyn aldyk. Ödem dünýäniň abraýly önörçüleriniň enzamlaryny satyn aldyk. Muny maňa Nuriyat diýen dostum sargak gitdi. Eline pul düşse tehnika sarp etdiýdi. Hak aýdypdyr. Başy bulutlar diýýän bu jaýlary el güýji bilen gurup bolanokda. Hawa, kireyni tutsaň bolýar. Ýöne haq diýende mäh diýip duran taýýar edilem hani. Dogry aýdýan. Ödüm korda edil. Öňünden madal meýleşdirýän. Hiç ýyly bökdönçlik ýok. Ýurdumyzda alınıp barlayan guruluşyklara özüňiz görýän Gurdan Naýewiç. Hawa. Muň Isa Hayratyndyň hil bilen möhleti. Hormatly prezidentimiziň bizden esasy edýän talabym şo da. Sol tarapları ödemekte beden en ıhtibarlı dayanıcımal tehnika. Yoxu da Evropanın, Japoniyanın önürüyen en saylantkı kuruluşuk enzamlarını satın almak için şertname bağlaştı. Şeýle mi? Hava. İne olan suratları. Ana getir görelim. Hateret. Näme gapyn saklap durdy? Borşuň näme? Niye diyen ay? Däle sen gowmaýdym. Tara. Armada. Başlan keyfine gelin. Başlığın. Hava. Bay bo. Ay mene göredim ay. Oy nire ýörejek bolýar? Geçin oturun. Häzir öýe çağırar. Gıydym ýa adam mı? Hawa şu wagt ýanyna wekil otyr. Gurrumlara gaty dartgynly. Gelim Radıç. Häzir yük gelmeli. Düşürmelerini öýedim aýtmadan bilmez olur. Men ýöreýin o. Bilmeýän şimdi. Garaş ýerde. Başlyk gelýän soň gitseňiz bolmaz. Zer order çağırandyr. Bu dağı näme? Alo, ho Gurdan Naýewiç. Häzir barýan. Gireň. Yürü de o arslan ortaň. Näme dursun yürü. Näme diýer men girer. Sen gir orty. Ay yürü ho. Dinleýän. Bolýa çağırýan. Gülşad Ahmedowna. Başlyk size şu kwartalyň mailnamasynyň grafigini getirmeňizi soraýar. Hawa häzir. Bolýa. Gurdan Naýewiç. Mene şu programı çağır tapamok. İşten çıkaramasak boljak der. Näme ýüş buyursaň, näme tapşyryp berseň wagtyny ýerine ýetirenok. İşten çıkarmak en son komiteli. Arslan Cumayç. Sen edil iş başarmayan adi baydı bilemok. İşleýäňem, ılgaýaňam. Ýöne gepini ýatanokla hoksen. Baran ýerim ýöne dendeleletin. Hey bir atyny arabaga atmak pikiriň ýokmy? Näçe gede aýtmaly? Wah ýerden işe gelen adam aýtýan ho.
Şeyle değil. Yoklayım, o çare olacak der. Otur. Mümkün mü Kurdanayıç? Ha, gelin, geç. Ben resmi namalarına alıp geldim. Ha, katı ol, gelin. Grafikten ne çok iyi de galiyat. Eyyem bir hepte vardı. İki gerek yanıma çağırıp ayttım. Başlık men ol Otursanız lan Arslan hiç. Yönü kalp durmasanız lan. Sonra da aytanız lan. Ana görün okun bir gürlep dur. Devam ediverin bu Said Ahmet'imden. Yani lağım olğamı çekilmese, biz öl turgalarını biriktirip bilmeyiz. Öňürti çıkarıp koysagam, turgalar bitecekmi, ne etjekmi? Onsoňam iki işli olmaly. İki çıkdayçı da. Be. Men şo kärhanany tapıp gyssamallyp düýünçük aýtdym. Kim ayttınız? Gelen Muradoviç'e tapşyrdym. Gatı doğrayı diýen Gülşat Ahmedowna. Bir iş gönlün münü başynjy nere değişli. Bu gorjuna ýerýär. Ýerde program nämişi bar? Benim artıncı maaşı taşıdım da. Ayttım gerek. Ne o güdüm kursörtü ortadan ayt tağın durmadı. Tavşırdım ha. Be, itite buyurur. İten buyruğunu edipsin de. Buyruğu kime buyurduk? şu darada bari işimi üstüme atma uğrayıp duruşu. Şu darada bir karı doğru var ben başka adam yok saydı. Köşösten Arslan maaş. Oturun. Gelin biraz. Häzirim özüne şol kärhananyň ýol başlaryny tap. Gürlüş. Bolýar. Otur. Yanmaça da ellerine hat ber. Bolýar. Şunun ödününe işe giriştirler. Bu buyurmalar yurdumuzda geçirecek 5. adi oyunlar bilen bağlı. Biz dünyanın önünde acayip işlerimiz bilen görünmeliler. Adi oyunların açısı olarak geliyor. Bu işte hiç kallanık bolmalılar. Arkadaşımın bizden ediyen talabım şol. Talaba bildirilen anamam ödemek bizden. Düşündün mü? Düşündüm. Otur. Yankı işimizde dörýän büyükdöşlükler barada özüm uğruna çıkarım. Özüm häzirin özünde uzağa çekmän. Ýöne siz öz iş ornunuzda işiňizlik görkedim. Doğru ediniz. El verip işleştek almasak kalamız olmaz. Yarım onunla işimiz bilen bolu verelim. Bolýar. Sağ olun. Sağ olun. Bolya tamam. Gülşat Ahmedowna. Hawa, Yine de bir çözmeli meselemiz var. O toma varaydı. bolýar. Ne bu bari işimi üstüme atıp oturdum. Ne ettim mi? Öğretmen ettim işim da. Yankı öğretmen işine kira. Hep boluslar sağa. Bilmeye de aytma o. Aman İslam. Hadi yürü. Alo, hov Çöper. Kakam can etti gelsin niye? Kakam gelsin niye? Bu öğlen saat gelsin niye? Be, iyilik mi ka? Bilmedim de. Ne için geldi ka? Soramadın mı? Yokla minnem için katı orak durayım gayna tamam. Be, kaharlımay. Öyle bir zade katı kahar gittiröy diyen. Sana ayağı yere değmen derlo gelsin niye? İşmem kendide ne molu ka? Min ne bileyim. Kakam çağırsa erinmedi. Abi Şöhrat nerede? İşte görünmediler. Şöhrat mi? Şöhrat sana ova kervanın yandır. Ha, kervanın yanına gitti diyen mi? Ova Düşünükli. Koy düşünsürler. düşünsörler lanet etme. Bolya anma, benim kakam yana var kaydayım. Bolya tamamdır. Bolya, hoş. Sağ ol. Bolya gideceğim mı? Bolya. Uy, neme, kıydım. Men ova var kaçık. Eýgilik mi Kurdanayıç? İyilik kıydım, iyilik. Kakam yana var kaçık. Ha, bolýar. Kaka, selamun aleyküm. Aleykümselam oğlum. Kovum yağdaylar kaka. Şükür, özümden kovmayın. Şükür kovuy. Aslında asıllı adam diyenin ağırdan gelenine ehim edip ardın zırak geleyendir. Bağışlı kaka, görüntümü ettim. Ve kaka mellekte özüne iş tapıp güymem çıkıyorsun o. Onar ya, hareket gerek. Anha men, uzunlu gün ya vlogda, ya kabinette, lokmalarının birinci maslahatı hareket zerur diyeler. Ya, yani hareket dedin mi? Da dedim.
Hereketin isi hayırlı. Emgeden hereket bor. Herekete bereket yana. Ay, buradan da kakarın gelip dursan kaka. Neme bulut yalga amaşıp durmada yağ koyuversene. Kakar karradar, bülkü yigdelder deyiptirler kaka. Gurrunu ölün marsanın oğulaydı. Olgun, bu da sola varanmadı da. Hiç daha düşünürmen. Soyardan uyan çemenem alıp, ulağa minip, men oğulguyan yen olup, şehre tarıp yokçağını götürdüm. Bu ne emettikin mollu? Vak yolla ayçığın mollum la kaka, yönü sen düşünmersin oyttum ne? Hay, öğüttüm de diyen olup. Bıyığı da gürlüdü. Oğlumuz Şokrat için bu da sola gidelliydin. Benim öğülü ağlardı. Anı təcə de, tek aydalarını ayttım. Olurum degenmek begenni. Meni olun yanına yeri soktu. Düşünüyen mi sen ne edip görünün? Men... Yok, Şokrat için nel. Nuriyadin oğlu Kervur için gidiyasi bayda yanında. Şu adamlar ne mi? Yok diyor ödeyem. Şokrat için bir gitsin. Kervun zan için iki gider. Kervuni öyle attıklarımdan artık görmesem kim görmek? Bey be, kılık kıyafetin beyli ütkanzır öydem oklum. Aynen mi? Yıllar her kimen var. Kenek yal edip sürpe ya da. Ne kaka ol, neme ol? Ne mi öğle oğlum, anı tezim, borçumu da genlemez mi? Adam onu zıplayalar mı, kadim eder mi? Onun yüzlerini, ünlü bir ne edip seyreder. Yumuşak ettin beni. Mayverayda kaka, düşündüreyim. Ey, iş işten geçen son, düşünüründen ne peyda? Sonra da çiğ olmadın, mene mirdin la, hava bir hilere oldu. Bir hilere deyip kuman saratma. Kaka bol ya da. Kalktı gelsiksiz oldu. Ha? İna, şeydi. Hava gerçekten de vallahi benim zaten bir haber. O kıyas geçiren kapısından baram. Ne iştik kalım? Kelleme tayak degen yal var. Sen söyledim. Hey men bilen olsam. Başka birinin gelinliğine öz oğlum için sıdaydırın mı ha? Ola kervan eken. Başka bir bolonuna da bir daha girecek mi? Bizim edecek işimiz de hele. Düşün kaka. Eşitip men yere girdim. Daha şalık atadım. Borta da alıp çıktık. Mene gayta eden işimi de. Şeyle deyip bir de yollaydı aytan olacak ha. Bilen düşünecek ha. Ne hemen yüreği tarkayarı böyle öğrettin. Vak düşüneceğim biliyerle kaka. Yöne dağıra dire de aytmağa may oldu mu neyme? Kıyat geçiren kapısından girem de zordan özme geldim. Borsa da sizem sır verilmediniz kaka. Abrayı bilen alıp çıktık. Eden işmeye kunemok. Sonra da yekal duydurayım allın. Kelte kaydıptırın, bağışla kaka. Haydi işeden de öz uğru yolu vardır. Hem işe paykalı beslenen yoldan yürüsün, ayağına tikan batmak. Maslahatın için sağ ol kaka. Senden uğrunmeli zatlarıma kendirmeyin. Bu aydallarına bana ömürlük sapak olur. 100 yıl yaşadın. 100 yıl lağım öğrenyen pehma. Adam öğrenmekten kalan günü kütörüşüp başlaya. Aydalların kavul kakazan. Hani çayımız buğda dönmeke içelle. Bu çay yönü çay olman kurşun çay oldu la. Hurslu sadi dengim olur. Burslu sadi dengim. Kaka gayret edip inni ilmek tayanını ayrayın ni. Ha bu mi? Bu paya şu şakanı kaldıran ne vallım? Ha şey değilsen ay kaka. Karazanım çıktı ho. 60 yaşap var yani onu anlamış tayak bilen uruptur diye emetiller deyip ihtiyacı ellen veren nelerin benim. Olmana ağacın arkalarına geçtin hem değilim le. Hadi geç şaheseli. Al.
ýagdy ogly? Hey, nur ýagdy ogly? Hau! Gap, gel bäri kömek etsene maňa. Ha, bor bardım ine. Ay canavar. Gel ana oğlum, tuveleme. Amarlık mı oğul? Selamun aleyküm bayramlar. Aleykümselam. Hani bana bir suatı dünkü düğme yükleşsene. Ha, bor gurrun yok. Hadır. Şeysene, gayret et. Han gel hani. Hay tuveleme. Hay sere tap bol oğul, sere tap bol. Hani berek çekal oğul. Han dur. İn, ana bol, ine bol. Ya şu uzak bolsun Ne oğul. vurun ata ya. Hani beni mindirip koyver. Ha, gel. Parayı nerede? Ha. Hani bir gayret et oğul. Hani. Ya. İne ol. Alip sana. Ay bu kervancan okuyu ne ettin okuyu? Oku tavşadım ama geçtim Ay ya. tuveleme berekellah. Devletli oku olsun. Tamam. Atakesi oğlu halallayıp Tamam, durlar. yaşa. Atan yalı ılımlı Tamam. bilimli soğutlu ilhalar oğul olup yetişin var mı oğul? Vaydanın etini yazılı. Ne deyip bolsa bir gelince edine sana hemmedat yer ver olup Ay, durlar. ne deyip bolsa bolur da. Ana şu toya bidem çağırırsın da. Unutma. Yokman. Toya çağırırım. Yöne yattın çıkarayım mı Ha, oğul? var. Bol ya kesinden Kemal tap oğul. Ha, bor sağ olun. Gelen yerinde sağ Var. kurgun yedi oğul. Tiden tağaman varın. Yakşı. Varın. Sağ ol oğul. Tere tağ bol yaşlı. Ay kur. Bor yaşlı tağaman var. Tere tağ bol yıkılayım mı? Sağ ol oğul, sağ ol. Yedip bolsa bir gelince edine sana hemmedat yer ver olup Ay, durlar. ne deyip bolsa bolur da. Ana şu toya bidem çağırırsın da. Unutma. Yokman. Toya çağırırım. Yöne yattın çıkarayım Ha, oğul. var. Bol ya kesinden Kemal tap oğul. Ha, bor sağ olun. Gelen yerinde sağ Var. kurgun yedi oğul. Tiden tağaman varın. Yakşı. Varın. Sağ ol oğul. Tere tağ bol yaşlı. Ay kur. Bor yaşlı tağaman var. Tere tağ bol yıkılayım mı? Sağ ol oğul, sağ ol.
asmanyň manysyn, dünýäniň syryn. Durnalaryň setrini okuyan, 70 ýyllap aýra düşen misaly, çyýgly oto, kukuregime oý koyan. Bağasyna göge garap ýatyryň. Düşe gidip ýaş maýsaly topragy barmaga gök ýuwa sarap ýatyryň. Men dünýäniň daragtynyň ýapragy. Onu diýan özümi, onu diýan bada. Ýaşyl tebigaty siňýänne gidýän, baky tebigatda, baky dünýede özümi gül, toprak maýsadyr öýdýän. Ha, kepçe var. Ele düşdüňler. Ha, gorkujak boldun ha? Bak girme hocam. Ay, ben bolya. Hani? At bandaktın ay. Doğrudan korktun mu? Ne için var kaynağı? Beni korkunmak için sen kentür öleşmeli vardın o. Giyecek alan için sana cerime. Gitti hol, yıgan otlamı çöple. Bak, bolya. Ya bana ver. İlkten ol, yığılan otları çöple. Son kuğuran otlardan bede batar. Bolya mı? Bolya. Gittik. Yürün da. Hey azlar. Şeyle mi? Hani? Kervancan. Oh. Ya dan olsan getir koymak değil. Ha yok, sen şu otları teri ver, ben öldüm alan verdim. Dayılar ağırmanda, iyisini dileri. Bağır Beğulcan, yaşın duyur mu olsun? Gelince seni ağam çağır ya, çaltırak üyü gülsün diye. Özüm yerine geçer. Bol Beğulcan, şu aş yerinde yeneyin ondan gider. Ağay maya odur, şu nereden işe geliyordum böyle, tuğuleme cayınladıgan boyu yetip var ya. Hova git, aram sapar bilen gidip görüp gelýär. 2 gatly owadan jay, millegem şeýle bir giyin, mal ýatakly. Nesip bolsa bir aýdan giýräýmeli derdiýerler. Tüweleme ustalarym arman ýadaman işleýärler gyz. Ağay öňlere aýda setanna bir kısan jay bolardy. Inni göl tüweleme her welaýatda owalar orlup toýlar tutulýar. O arada tele ýaýlymda bardım. Arka dağımız daşoğuzda soň lewapdy. Täze olan açylşyna toýlaryna gatnaşdy. Ağay öýle. Bidem gördükleri diňe ýöküdüň örenlerini öýtmesene. Özü gadak togallanmadyň täze jaýlaryna baryp toýlaryna da gatnaşdy. Hawa, gelince sen gitjek, men özüm yerine geçer. Bol Beğulcan, geç aýyrma, geç. Bolýar, sağ olun. Sağ ol Maýa göze. Sağ olun. Ağay Beğul, elleňden geçip durgy, bir ýeri kowluk ýan ýaman çalasyn. Ağay men ellerim howluksa da sen dilin howluk yani. Näme bir zat aýtjak bolýam? Aýdy bersene. Halyň öwüşgüne dokaýanyň ýüzüne düşürmüş diýerler gy. Biziň halymy diýerdim owadan niýe bollumlar gy. Ağay Gülçakyn, Beğulcan onsuzam perizat ýaly. Owadanlykdan aşa düşen ýok. Owadan horsaň gowda. Owadan gyz alky dämesinler diýip sağçylar gelerde. Yaman etse. Wi Beğul, ara gelen sağçylaryň habaryny alňanmy? Ağay agyr leşger tutuba gelip durlar. O pormana gitmediler öde. Eşip gelip näme uruş barmam bak. Kıyat ketçabır bolýa diýip bilseňiz, gelin alçylap alyp gidip bermeliler-de. Hakandan emetek ejem ketçarlygy şu özüni tutup durdy. Atam bilen enem men tarapymda. Ağay kıyat daýym bile sona gelince men rady bolarlar gy. Nime handan ağlarım?
Al. Tut arkadan. Çek. Bekrak tuğla. Bol tuğladı. Bol. Aha. Barın ne? Barın ne? Tut çotaydan. Tut. Eyle. Yine var. Annos alalım anam. Oğlum. Vur. Durma ho. Eyvay. Ha? Kim ayol? Oho. Gözme oynayamay oy. Şöhret yarla. İyilik bu ka. Han gelsin vakali. Dinleyeli. Salam oğlanlar. Salam. Armanda. Var bol Şöhret, var bol. Değerlepsin de. İyilik mi ödü? İyilik mi ya, iyilik değil mi? Ben onu senden soraman geldim. Düşünmedim. Düşünmüyorsun mu? Anarsı da geçen. Şöhret. Neye mi diyecek olyan? Sen meret değil mi? O boramdı ne mi? Anana oğlunu dursanız lan. Dava gerekler. Meret dost sen gayret etti koşulmasana. Olan rakta dur. Var. Kervan doğru edeceğim. Koğuz sen koşulma. Yoksa... Ne mi yoksa ha? Andır sana kov Meret. Var geç ata. Koşulmuyor ödüm düşünşör. Görüyor ama ödür sarap duru. Yatanın üstüne turan gelmesin diyen oldu da. Dilini saklan. Başını tutar deyiptirler. Düşündün mü? Betesene kovunu Meret. Var geç de otur. Doğru da arayın. Oğuz Şöhret. Han Mus demede Mustafa diysene. Menden sana ne mi gerek ha? İkimiz dost gerek. Oğuz dost. Dost olayışını dey. Meret. Öyle ya ho. Eğer sen şunu dost olayan olsan, ne için sen Beğul haliyen deyip aytmadın? Ne sebepten sen benden gizledin? Neme der Şöhret? Şu iyice birinci sen bana sizin oğlanıda Beğulatlı qıydı halayan deyip ayttın ha? Aşonna men yok kov Şöhret o qıydıran men halaşan item. Sen bana görüp çile derdiyerdin. Bolmana izin oğulup öykülek giderdin. Şoň üçin men dost ara düşenni para tatlı bolmalyň pähme yerip çödügüdi Beğulun özüne koydum. Kimi halasa şonluk var. Şoň üçin hiç tat aytmadım men. Pekime yerinmiş. Sen beni kim duruyor diyen? Dostunun haliyen kızını elinden alayan, akılsız kara çamuk duruyor diyen mi? Bağışla Kervan. Eğer sen şeyle fikir ediyen olsan, kat yanlış yan dost. Men sana düşünüm o Kervan. Sen ne etmiyordun dözüp bildim. Şeyde öz haliyen kızını dostum haliyen deyip, takdire ten vermek olur mu? Şeyde sen men hakta fikir ettin mi? Şöhret mısır verse ne ehil orka deyip, hiç fikirlenmedin mi? Sen men ne ehil güne sallın? Eğer men senin o gıyt haliyanın bilen olsam, dostumun söyleyeni siz aydarmadım. Ya da sağ kakım dağını urudurmadım. Hey dost, sen men katı geçti yağdaydı koydun da. Borlu Şöhret. Menden katı görme. Beğul kiminin aramında hiç zat yok. Esaslı zat senin sağlıkçılığını kabul ediptir dost. Eğer aytmanım için menden katı görýän bolsaň, onda bağışla. Bagtly bolun. Kim bağıtlı olmalı? Men mi? Oğa sen. Sen bağıtlı ol dost. Men sağlıkçıların Beğul'e sen üçün sada aytmana gittiler ha. Eyvah. Sendine han ol bulmuş dostum, akıllı olup çıktı. Bağırdat bolşel kakımıdaydan şu. Ine hakiki dostum. Amin näme? Men tas bağırdat buluşturupdum. Kayta, Kervan sen men bağışla. Çınıngmay Şöhret. Alaňa gerek. Karaçınım. Kakımım ecemem sana kuvanup görler. Can etsin idiler. Özlerinin kovmeyilleri var.
Meret. Gel senin beri. Senin bağışlı men dost. Sen men bağışla. Men gatırak gideydim öýden. Gownuna degen olsam bağışla. Be, Şokrat. Çınıngmay? Hawala, qara çynım dost. Sen üçin sağçılığa bardylar. Özlerim razi bolupdyrlar. Eyvay. Menden bir gat görme. Kine takmadı. Dost. Meret, meni ýüklämek gerek. Diýmek meniň iksan dostum bar eken. Indi meni iksan dostum bar. İksan, ýene gygyraýynmy? Men hakyky dostum bar. İşte bu. Çayın buğda döndürýäňe. Şoň çiğnem termide demledim. Oýup bermeden bolsa aýt. Be. Diline tosuğa dönüpdür keyvani. Bir ayallam dili süýjese hükmanlyk diýibiniň çöpe bolmalydyr öýdi. Hani gepiň sakky çal tündür oturmada aýdy ber. Sağçylan gelşine gördüm. Ay meniň apisindim oturmady şol. Bir ilk öýdoglar üçin ýaly göli asaňam kerwen üçin diýdiler. Ha, göwnüme hajaýda. Bardyň üstüne. Çomal yetişip oğlanyň oýunçagyna dönür gitdi bular. Kerwençin bolsa näme ana täjin öldürdüň öýüme tapan okmuşmy? Ya biz olar tapamdykmyşmy? Biz olar tanamdykmy? Aşgabatdan gelip bize obamyzy öwretmeliler. Be. Çiğ öýda çiğ. Odan gelsi çiğ. Mene garşy şoňa. Mene garşy. Ýene bir çay goý. Sen hemen ganymy gaýnatdyň o. Ahir men aýdanym olar diýdimi? Beýguljan bekki ýegene berilip dilime tüý bitdi. Alay tenkem şobur hen aýt. Hey bir ýegeniň maýaly. İki mirine şon ara sokýan. Şo kele saňa diýdi ýok. Her kim degini gaşadyn. Şu bir yerine jynyň düşdi, tükönmediňe tutýan da sen ketji. Boyunna siratyna, aklyna, huşyna, edebini, ekramyna kim barmşy? Tuweleme gül ýaly gelşikli ýigit, agdan salamly. Ýuwaşa ýigitde, ýuwaşa da gün ýok bulaň derdinden. Beýguluna şondan ynjamaz. İkisiniň hem gep alşýar çağalykdan biletdiler olar. Gepler alşýar diýdiňmi? Hawa. Beýgulun özünden sorak göre razy bolar. Anha görersiň. Razy bolarmy? Hawa razy bolar. Ay onda gelsinler de gudurşuluğa. Beýdip boş käkelep ýörme. Anha da bıçağın tapýan gepi. İki gerek gelle ejedi. Oğullarını qaytaran sen özüňe. Kelleňde bar bolunca aklyňa ma uçupdyr sen ketji. Aýtdym aho. Ýaşullaryny öňüne salyp deňli derejeli gelsinler diýip. Ondan görüberiz. Aho. Sen men arkaň çay içmäge goýjakmy ýa ýok? Vay. Ağzından muň ýal gep soğuransaň dur diýseň hem durjak gel. Ene çaýyň. Ana da çöregiň. Mene gitdim kakasy. Bekkilere habar bereýin. Sen arkaňça çaýyň içiber kakasy. Hey.
Kulağın halis ağrılayıp duruyor diyen Gur. Ya bilgeçliğinden eşitmedik bolyan mı? Men al. Ba, Kerwen. Salaman burada. Bay bo, Kerwencan, ölmede gittiyle ne? Bay kaçağına ineyim. Burada buğuşluk okuyordum. Halkara Nevtuya Kabul Üniversitesi'ne. Ay tu ölüme. Ne mi diye? Gördün aydın. Sağolun burada, sağolun. Oku girdin mi? Ay, Tamamen oku. şeyledir. Vay bolayıptır. Ha. Mine. Yönetin ne için neftakat ulgomunu sayladın? Hani sen kurruşuksu olacak diyedin ha? Netibe de burada. Yigide 100.000 kunaram ağır değil ya. Bulamur şu ödedin uğurlamın bir. Vaktım sinak var oynadın. Ha. Özüm in yukarı bakalabılın sinakdan geçtim. İş bitirip sen ineyim. Nirtkadi yurdumuzda en gerekli pudokların biri. Ha. Alıp çıksan anan yan. Bu havari ecene bir buğuşladın mı? Oğlu ilki bilen ecembe genlerinde burada. Hay oňarypsyň. Muň ýaly hoş habary telefon üstü bilen görleşmäli. Öýe gel. Lokman. Eliňe mysaly. Ha. Lokmanım çağırdı barayın ipiyordum. Sıpırnım Lokman baran burada. Bolýa garaşa sonuna Kerwencan. Bol burada sağ olun sağ oturun. Bir daha da den binzalık edýär. Gözlerinden anýan. Hargönüňden gel? Ýokla, gowrukla. Hiç hilal adam ýok. Ya, dostdan hiç tarny gildiýän nädir? Anay, näme bolýar? Bir bölejek ýerim ma. Soňa enar agasyny ekäýtem diýen. Ýöne nahal niden aljagymy bilemok. Öde subtropik agaçdyr boli. Biziň ýerimizde boljakmy, bolmajakmy onuň bilemok. Uğruna boldun dost. Şu pikirä men özümde de ýok däli. Enar ekçep bolsaň dost, nahaly summaryn kenaryndan almaly. O ýerde bir men ýad geldi diýen Tapal Mehmet diýen dostum var. Käme haldy soňa kakys ýata ulam diýär ýa. Ýata ulaydymy? Näme diýdi da? Baryan çak nahallar taýýarlap goýar. Bilejekdir. Hemem summurjylyk ötüni gördüň o. Bar. Alada diýenim şuň ýaly bolaýda. Ýöne dost. Menem temden rady. Tuğuleme iş bitirýän. Sağ ol dost. Dost hemişe gerekdir. Ayatda kalan, ayatda diğer kalan. Öle ayan dire guman nileni doğrudur dost. Tenin Kerwencan üçin men ýoklugymy bildirmän, tagçylyk edenge goň ýandan dost. Hany getir, eliňe taýyn. Ene. Kakasy, sen näme bile salamlaşyp dursun? Ýa-ni hyýalymda Nuriyat pakir gelýäm şýanyma. Kerwen üçin gudaçlyga gidenim oňa aýan bolaýypdyr. Vay. Sag bolup elimi gysy. Gözüm açsam sen nursun elimi gysyp. Be, toba. Dermanlygyny wagtly-wagtyna iç. Ýoksa men sen gözüňe Nuriyat bolup görünüp başladym. Inne oň ýaly düşler görüp meni gorkuzma gaýrat et. Uy. Ha. Al. Ýa-ni işiňden jaň etdiler. Yeri. Den toradylar. Ha. Näme çeper? Han odaklaşdyrman Kerwen üçin ýene tagçylyga bararlar. Vay. Biraz garaşyp ýörsin. Ýoksa garan işe gar ýagar diýipdirler. Ola dogry.
özüm gideyin. Ýagdaýlaryny soraýyn diýip otyrdy nece. Gelenim gowalaydy. Ay hovada. Siz bir işli adamlar. Ondan menem hem habar tutuyun. Hem aktıcaklığımı göreyim dedim de kaydı verdim. Oňarpsyň ece. Barbaram senem oyunu Leyli Can'ın yanına. Olara veretiştir. Ece, şu geleniňe görä. Şo maksada käýýetine giýewiňe. Tutane. Uy. O näme üçin gyz? Maksatsan gowa. Vay Ece. Adamçylygy näme degmeýe? Gowalaýşyny. He, yer näme bolupdyr? Bolgusyzlyk edýämi? Ya urfadar berýämi? Ya giyjelerini öýe gelen ok? Ya maşgalan horkumsa saklaýar? Uy Ejemi, diýen dadyň näme? Hudaý saklasyn. Onu näme? Kaçan orsan ýanymy ihmanly. Boş hollukları şo küçde oýnap oturýarlar. O keçeden hiç barýanlary, "Aha, maksat, otyrmyň" diýip olaram sowlaýar. Ece men şolara nahar şor bişirmem ýa-daýan. Gyzym, sen kime çekip beýle boldun? Kakan pagyryňama beýle gara söýmez häsiýeti ýokdy. Ece men häsiýetime näme bolupdyr goý? İýgenmäge başga zat tapman, ýanyna mihman kän gelýär diýip adamyňa iňirdäp otursaň, şondan bir häsiýet bolmy. Gelene hoş geldin, gidene hoş bargay diýerler. Onsoňam gelen mihman öz arsky bilen bile gelýändir gyzym. Kakan pagyryňa mihmansyz güni ýokdy. Bir de mihmana hyzmat etmekden ýadamazdyk. Şoň üçinem Hudaýa şükür. Kakan ady ýylyň dilinden nişan ok. Sağ ol, ana täsleýdi. Şeýle köprak gelseňizler, siziň aýdýan sözleriňiz gyzyla aklaýmaly. Uy, boglany. Hegil etdi. Özüne hosar tapyndy. Dağı näme? Ana täsleýdi men hosarym bolsa näme armanym bar? Sag bol oglum. Kadir gaýyn bilen giýewdidir diýilen eşitmänmidiň? Şonu näýseni? Borla sen ýeňdiň. Mene mäteň mihmanlaryňa hyzmat etmekden ýadamajak bolar. Ene muny başga gep gyzym. Şeýle bolarlar. Ertirem men bilen bile owa gideli. Kerwenzana godaçylyga baraly. Däpde sur goýunça ýene bir kitapar barmasak bolmada. Ne diýip bolsa gideli Ece. Dogry diýäňiz daýda. Çağalary men özüm sereder. Jeren senem arkaýyny diber. Hiç de adalet etme. Bor maksat. Geçer kalıp. Kolikon alsam bolacak oraya Olur. Imhara aklın kimin? Başka elektronu var mı? Yok, bollu. Koca işlem o. Näme? Diydiler. Taylar nädeli? Ene şunu o teki çıkarsan hem de yapıyor bunu. Men sana ilmi Ho. Derkel. Nämçin aklına da kara oda da tipdiler. Goçmura ya kara oda diýmediler ka? Karga da öz wadasyny appagym diýermiş kiçikke. O belki ağır öýüp akmara takym bolamasynlar. Uy, yoksa da. Ulu vaslyň ogly. Kiçi vas öýlenýär. Aýdýardyňa? Ho. Ullun toy bol. Ha, kimin toyu var diýäňiz o? Ullun toy bolýar. Näme toyu? Haçan, şunuňmy? Haçan etmeli şu toyu. Haçan bolýar. Bana İneyim ne hakil aklada olmay. Haydaýyň hop, toy haçan. Nire de toy? Haýsy toy mekanına? Akmurada. Bari bir sen şu toya bari bilmeýär. Sen şu noğutçy, işlemeli olýan agam. Ey Mukan, sen aýtsana. Näçede? Haçan nire de şu toy? Ay mene bilmedim kiçikke haçan. Aho, hene sähede manmandy. Ýöne bakym boljakmyş. Bize toy bolsa olýar dost. Aynan kim alsa şol alsın. Başla. Daynanan ayta. Daynanan. Akmurada sen gidip ýuwup gelsene. Bar. İşten olýany da? İşte. Armany işten gidip barýan.
Yoksa men size o tant oynadırdım bolýar. Hey, gara oğullar. Karamrada. Näme? Uy, Akmurada. Bar qowsy ýuňup gelsene. Kara da bağına apapsan ettirer. Bana yuma. Bara. Çağırak pamğı. Salam gençe. Gel geç. Qoğum ýagdaýlar. Hay. Görýän göz ata söýdünäkler gelse edibersin. Bizimkiler gelse göli bir çaýnak çaýam gaty bilen demledi bilmersin. Hata edip ahyryny esjek gepim. Öýdüňe awray delmi? Sen gyýdyňa sawçylar geljek bolup dura. Ya, iki barmagyň burnuňa sokup oturuverjekmi? He? Ýagşylygam ýaraşanok bulara. Ketjela kamal güne ýatyp almadyň aten. Yeri. Hani ýat sowukly berin. Ondan ketjela beýleka ýetiberme. Birden ketjeligimi tutaýsam, sen ata söýüňden gelenler iki barmaklaryny burnuna sokup gaýdy bermesinler. Vay. Al, çay iç. De. Bakıp turar. Kän evlenler. Salam aleyküm. Salam. Eller gurgun mu taňal? Şükür Hudaýa. Annateç, sağlık amanlık mıdır? Uy, ama sultanlığın siz midiňler? Hawa. Özüňizde bolmy? Oğuduruz. Bilemin ha, Beýumratjan üçin Gudurlar Beýguljana tez aýdaja geliverin diýen soňlar gelişimiz şu. Şeýlemi? Hawa annateç. Olmasın. Sağ bol. Siz näme Toyota'ga barýarmydyňyz? Hawa. Bizim şu ýerde bir ýeri bar. Ay, keýwany. He? Walli edip kän gurlaýana ýör garaşda koýdyň ay. Ýör gylar sağ bolun. Agay inneme deli. Ýör jara gaýdaly. Durmaly beýdip. Ýöre gaýdaly. Hawa. Ýürüň. Öýe gidelim. Borla jara halat etme. Kerwanjana gyýrlan. Teresini alar. Dünýäň diýeri bägilde. Bu ne hil bollugy? Öldüre geliverin diýip inden başga biriniň sözüni alýarlar. Bir hila bolly biz de düşünmedik. Nesibe turgonşy. Gyýdyň ýetişde mümkün geler. Nesibeli göterer diýipdirler. Nesibe işidir. Ola dogry welin, ýöne bir hilraga bolly. Bir hilisi bolmaz. Elimizi goşuryp oturmarys. Dannan we ýarsyz galar diýipdirler. Danna bersin. Bizem şogy diýip oturmarys. Näme gyp? Beýgüniň özi kerwany halaýan aýdyp bilmedim-ki. Ola gyp. Şeýledir de. Beýgül çağda günä ýokdy. Bu ýerde başga bir gep bar. Han sabr edeliň. Ejemay, ketçalyk hakyndanam geçirdi. Şo bekke çykan diýip ýerde dur. Dogan bilen guda boldum, doganlykdan juda boldum ama diýipdirler. Düşünmedim. Wah, maýa göder, görnüp duran da. Beýgüniň bekke çykany halamaýandan senem bilýän, herkesem bilýär. Barly şansam, ýygyna gaýdyp gelse. Ejem bilen daýdam bir-birine görüp, şeýdem doganlygyndan aýra düşerdi. Käşke olar bir-birini halaýan bolsa, onda başga gep. Beýgül işden gelem soň, ejem bilen özüm urlaş görjegime diýipdi. Ejemi beýgül dinlejek. Ay, goýsy men başga toga gideýinler.
tuvaleme buyur hatılan bol boldu. Ha. On tamam kıyas. Kaka, başka gerek adınız var mı? Yok oğlum, gerek zatımız olsa özümüz aytarız. O beyle kimi ihmaller ama idine olup gittiler. Kim gıydı? Ah hey o Nuriye diyen başkalatı anlat dağı. Yanaklar tanımadım. Eller saçaklı, şiirük birinin kavaryasa deydiler. Birinin kâda değerli bize geliyen ekenden. Sonra idine olup kayttılar. Aynı hem de ihmaller yetiyor kendi yendilerdi. Cuma, bari işin öyle mi? Bana edek gelinde bari işin bilen bol bol ayadı. Cuma. Akıllı bol. Ol ya. Bağışla Mehdi ağa. Sözün böyleydik. Hova kıyas bir de önkü karındaşlığı hadim berkile eli kararı gelipdi. Yitigimini gözlep kaydı verdik sizinke. Bir kara vermedin 100 kara deyiptirler. Ön sedi vardına indimin habili geldi. Çalsıklı semse debi. Havada Ahtacağımız Berdim Ratçanın elinde hüneri var. Aliyan suratları gayetli de çıkıp dur. Toy toyma bolsa da üstü kızıl el. Kazançlı, edenli. Havva, Bekcan Bägülcanın adını çağırığından dilinden düşürür. Bizim doğulun yılımıdım, ayımıdım, günümüdüm. Hatta adımıdın birinci baş harpayı badan başlaya diye. Havva! Bir albom tutuptur. İçinen Bägül'ün suratından tutuşturluttır. Ay sen etmeye vereyim. İnni oğlu ölecek bolsamam, kıyı çıkaracak bolsamam olun önüne salat almalı. Kimi saylasa şolum kanun ol ya. Ay, oğul kıydı salat almak öňdönem badyla Mehdi ağa. Bizim ahtacağımızdan saylap seçen sizin kıydınız da. Bolar ettiğinde kalın beyleki deyip sana düzceğim olup oturma. Özümüz anlaş edip getirer. Toy şaymıdan dövülüğü hiç kiminkiden kim olmaz. Deyler serpayında mullun kiçiğini hemen de yeter yer ederiz. Yedil kepterlerin sırsı uçurlan yer gövmüşümüz ağlasmanını süreriz doğanım sana. Bägül canım gövheri atırarsın. Hova sana can. Gülüp gelip gülüp gider inşallah. Hova. Doğancığım sana. Özümüz gürlep size mayan vermedik. Noğu sizindir. Ay bidim näme? Eşitdik, dinledik. Gelen yerinize sağ olun. Geňeşeriz, maslahatlaşarız. Odağa çektirmenem cevabımız aytarız. İki taraplayın alalaşıp toy tutulsa ona getirdi näme? Toy uludan tutarız. Türkmenin toyu näçe ulu bolsa şonça da gowurlýar. Ay hovola, toya yetes zat bami. Elbette. Onna endille, mendille, gurlu verin, düzlü verin, toydan getirdin. Amin. Uy, hani bir yoksa da dur dağa bilen biybece görünmediler. Arçmana deyince mana gittiler yaşlar. Hay tuvelim hova deyince malmalla. He hova. Olur ama bu nerte gelmeli öyle. He şeyle mi? Bolu bilye. Deyince malmalı. Han onda ruhsat bolsa turalı. İyirmediğinden malgara da seyretmeli. Ha, bor Mehdi ağa. Bolya sağ ol. Bor sağ oturun onda. Ha, siz hem sağmanların Mehdi ağa. Yorun han size uğradayım ben. Bolya kıydım. Bolya sağ ol. Sağ marmarım. Neme? Kıydım Mayacan. Ertiri ikimiz şehre gidip oduk buduk alıp gelelim. Dayda, ertimeni başka bada geçip bilerek gideyim. Bu işeydem ola hatım gowy. Bizim ikimizin aramızda bir tercüme çegerek. Şona mı yanında? Şeyle mi? Batım gelincelem olur. Hova ne tip bolsa? Ana şonda xat dil maşlı köprek etmeli var. Olur. Hey nur yaktı. Sen gideliğin meri bir neçe yıl geçti de. Edil dünyalı. İşikten girip anna tets oturmun diyenin. Hedren bir yerlerden çıkayacak yalfen. Vah. Sen barlığında bana bu aladalar galar mı dediğini. Derrev çözdürdüm. Hani bir maslahat berdi. Düşümde he
Men sen yanındadır niyetim. Beydiysem, bana ezilleyen rütme. Yönü sensiz yalnız men. Şükür, qeydından aktıcaklan var. Oğlun yetişdi, okuwa girdi. Dine bir halatam galli. Kerwen canım bir öylüşük desem, armanım yok. Sen molun morsan bu zatlar bana yetermedi. Derrew çöderdin ölü. Arman. Hey bolyata. Ece? Ece ne molluğu? Ağlayan mı? Yok la vala. Ya yaramok mu? Men qoğuluğuydım. Uy Ece mi? Ağlama Ece. Vay yerin göğün direk beğul mu? Vahi. Kerwen cana nesip bolsa saylap seçip goğsundan goğuy, oğudandan alar. Nesip bolsa alat etmece can. Alat etme. Uy Ece? Ayça daydan bilen çemen elineceğim eliyen yallı. He. Uy bara vurgıydım. Olur karşar. Bolya. Vay Ayça dayda goğumsun. Aman sağlık Şükür goğuy. Arçman illerim gurgun O da ya şükür. Gelin geçin. Goğumsun çemen elineceğim. Eliyen daylanır. Gowy. Ayça. Gele verinde geçe verin. Şöyle oturalım bolyadır. Ötersin anne. Şu verin. Şimdi gelip durma. Özüňem gowmay. Akçaklarım sağırgın getbörmey. Şükür Hudaya Ayça. Şükür Hudaya. Çemencan sen nähili? Gurgun getbörmü? Sizden habar tutoyun hemem Şöhratjana gelillik gözläýinip geldim. He. Gurt kakam araqy udaçylykdan soň hem medady çiğ edýäňiz diýdi. He. 7 ölçep bir kesmellik käýdi. Şeýlemi? Siz ne etdiňiz? Soň bardyňyzmy? Aýynny olur. Sonan ayallygyny oğully bilen gudawat berler. Uy, towa. Hani olar size geliberiň diýmedilermi näme? Diýdilerle. Diýenlerine näme? Gyz olonqyda. Uy, ola şeýledir o. Bu nähili beýle bolýagy? Men muny bardygym çepergelnejem bilen gurt kakama aýtjam. Uy, aýdaýyn deňde bir zat ýadyma düşdi. Sen Şöhratçygyma gelinlik göllek geldim diýdiňmi? Howa. Onu dinle. Hol arada geleniňizde howlymyzda surat alyp beren oglan bar da. Ana şoň ak pamyk diýen gyz jigiti bar. Ölüm asylly owadan elinim dürdökülýänmiş. Ejesi oğullu kakada hemra elektrik gelini gaýtaryp oturarmış. Öwren diýseňiz öwreneýin. Öwren Ayça, öwren. Many öwren Ayça da. He. Bolya. Kimin gırrın ne diýäňiz gaýy? Ine çaý getirdim. Hemra elektrigiňi ak pamygyňla. Uy, gyzym, ýoksa da sen oğullaň ýanyna tikin satyn üçin gatnap berdiň. Sen onu tanamadın. Ak pamykmy? O gatgowy. Men onu Kerwen jan üçin gözüne tutupam ýördüm golin. Özüňizde beýullyp bir zat tapdyňyz. Jerencan, goýuwer gyz. Indi bir biz goşulmaly. Şolaram nira barsak bar diýip onuň çemen gelneçe öýkeleýmesin. Ola maşeýledir oýly. Uy, Ece, şo gyz görjek bolsaňyz telefonda surat amma. Görküzde onu. Häzir. Telefon malaýyn. Ayça daýda teret. Ine. Diýdime? Aýallyp. Vay, Kanmymy? Teret gyzym. Vay, owadan Gowjak tüýs Şöhratjana münasip gyz eken. Elinden hem dürdökülýär. Häsiýetem, ýüregim şoň ýaly owadan bolar. Uy, şunu men telefonuma geçirip berdim. Getir çemen eýleje, getirme. Şuly işi maňa tapşyryň. Men şärik dögen ýalygy diýdim. Ayça daýdan diýdi çynlar. Ine, jeren jan bilýänmi? Gaýrat edýär. Tüweli. Hudaýa şükür, baran yerimizden boş gaýdan yerimiz ýokdur.